Akşamınız hayırlı hormatly adamlar. Bugün sizin bilen birazrak Rauf hakynda gurrun ederiz. Käbir zatlaryny görkezmekçi ýöne ondan öňürde geçen aýa değişli bize super chat'tan gollaw uğur adamlaryň demesini şu taýda çykaryp görkezeýin. Kömek edenler üçin ullakan sağ olsunlar aýdýas biz buna. Şu işler alıp barmakda ulanarız. Alıp barmakda gerekli olan çıktacakyny bir kiçiräk bölüğünü garşylajak. Şonuň üçin sağ olun köp emmäňize. Indi sizin bilen o Raufly meseleye geçsek, bilýäňiz Raufly indi azrak bolsa da o tanap başlanyldy da köp wagtdan bäri aýdylyp gelinýär, gatkan zatlar aýdyldy Rauf barada. Nähili adam näme diýär diýip o Rauf kim diýip sorasa şu wagt köp adam benim pikirimçe düşündirip biler Rauf'un kimdigini. Yani Rauf barada ýene-de bir goşmaça käbir zatlara o şu taýda aýdyp görkezip geçjekde. Rauf bir ýöneköy bir neme däl aslında. Näme diýeli, ýurdun puluny alýan ýa-da Türkmenistanyň gazyny satyp berýän ýene bir zat o bu däl ýa. Ondan has beter şu adam Türkmenistany çüýretdi. Ýa çüýretmäni kömek etdi. Aýdaly ýa-da Ors imperiýasynyň bir belli bir talaplary bar. Şu talaplar artykmaçy bilen ýerine ýetirip beren adamlaryň biri we iň esasy. Rauf Niýazowy döreden Niýazowy orta çykaran Niýazowy beýik türkmen baş eden adam. Deňep görýärler her türlü edip soň bu halkda hemme adam edip bolýan eken diýip gaty serwet saatlaryny etdiler de indi üç taýda da Berdimuhammedow bilen bile görýäňiz. Ýa Raufy. Rauf ýöneköy bir adam däldigini şu taýdan bilip bilersiňiz. Niýazow döwründe bäri gelýän bir adam. Yine şeyler bir ýagdaýy bar bunuň. Indi sizin Rauf barada bir käbir nemeler görkezjek. Şonuň ýazan zatlary diýip aýtsagam kem bolmaz aslında. Redaktor diýip görünýär, ýöne aslında ýazan adam şol bolmaly. Indi şu taýda sahypa bar. Rauf barada ýazanda ýine World Cat diýip bir sahypa. Rauf Victor diýip ýazýans Rauf Victor diýilen adamlara değişli ähli nemeler çykýar. Yazılan zatlar. Ýine şu M harply bolanlaryň hemmesi ýanýaly. Dema bizim Rauf diýip aýdaýyn. Indi şu taýda da o ýazan zatlar bar. Şu ýerde bir Orslaryň rejissýory bar. 2-3 tane neme var. Şonuň daşynda hemmesi hem Rauf'u içine girip seredende. Türkmen başynyň diplomatikasy diýär. 91-2000 ýyllar arasy el alypdyr. Ne kim ýazypdyr? Awtorlary şu taýdan alaly. Viktor Rauf we Kaka Murat Balliýew diýär. Viktor Rauf bilen Kaka Murat Balliýew. Bellep koyun bu adamlar bu nemeler gaty bir neme möhüm adamlar ileride bizim illüstrasiýamyza gatnaşan adamlardan. Gatnaşak diýende jogapkar hökmünde gatnaşan adamlardan. Näme ýazypdyrlar? Häzir
Aynen alıp näme diýäne kronologiýasyny ýazypdyr. Kronologiýasy ýagny diplomatik gatnaşyklar, seýahat, Türkmenistan ýene näme içindäki bar zatlar da ýa değişli zatlary diýe. Türkmenbaşy Saparmurat 40-njy ýyl ýene näme diýip. Biraz Niýazowy bir öňe çykaran şekilde bir nemelerin taýýarlanýşy diýip aýdaly. Soň hawa ýeneden insan kalbynyň öçmejek nuru diýe. Gireli o taýda näme bar? Bularyň hemmesinde ine Hramfyň goşandy bar. Bu kän bilinmeýän zatlar ýazylan nemelerin daşary ýurt üniversitetleriň kitapxanasyna düşenleri, düşmeýänleri bar. Ol Türkmenistan içindäki oku kitaplarından tutun ruhnama çelle. Ben mesela şu Hramfyň elinden geçýär. Awa inansak da şeylerek. Yani bunu biz bilmedik siren bolup ýörüste. Kimler var? Gurbanoğlu Berdimuhammedow awtorlar, jogapkar redaktory Viktor Mikhailovich Hramf diye. Hramf bilen Berdimuhammedow ikisi ýazypdyr da. Umuman Berdimuhammedow ýazanok, Berdimuhammedowyň bu ýazatlara kellesi işlemeýär. Gürläp bilen ok, özüni alyp baryp bilen ok adam şekilli. Umuman ýanynda bar, Niýazowyň ýanynda bar bu adam. Bu taýda da bar. Hiç yere giden ok 30 ýyldan bäri 32 ýyl bolýar indi. 32 ýyldan bäri bizim başymyzda otyr ýanky näme diýeler? O Köleýedäki prezident şu aslında. Näme hyzmat edip berýän hem şu Rus imperiýasyna. Şeylerek nemeler var o Türkmenistan ösüşleriň hatyrasyny hyzmatdaşlyk diýe o. Hemmesinde de görürsüňiz. Hramfyň redaksiýasy bilen diýe. Hramfdan başga redaktoram ýok. Yani hemme kitaplara seredýän Hramf var. SNG ýurtlar bilen baglanyşykly. Näme diýerler? Nämemiş 300 sahypa diýe. Şu taýda. 300 sahypalyk diýmek näme de bolmaly. Hem bu kitaby ýazýar hem Ors imperiýasyna da daklad edýän bolmaly ine. Şeýdip alyp barýan bu işler diýip. Ine yazılan dilem Türkmençe bilen Rusça, Rus dilinde de yazıyor. Rus dilinde ne için yazıyor? Daklad etmek için yazıyor. Şeyler, yani kızıklı tarafı aslında görkezip ediyor bu hem zatta. Biz görüp bilemiyoruz. Misal için iki işli olmazlığı için bir iş ediyor. Hem Ors tarafına hem Türkmen tarafına bağırır. Düşünen ok diye. Hakikat tarafı düşünen ok. Son şey edip oynap görürler. Son bu halka o görgülü mü deysen o doğru olur mu? Benim fikrimce bu olmaz. Günah hemmemizde de var. Şimdi hikmetler diye göreli hikmetler nahili. Hikmetler var arada da o bu yazıyor. O Ahmet bilmedim onun adı nerede okulya. Asavi diyeme böyle bir taşar yurdun bir nemesine benziyor. O Afganistan tarafları olup bilir, İran tarafları olup bilir. Son Gözel Amanoğlu var. Viktor Hramf, Aşirov. 2004 yıl. 300 neçe sahipa. Hediyen zatları. Kızıklı.
Son men size yeniden bir kısa zat görkezden şu taýda emmesini açıp durmaly. Ine Paýhaz çeşmesi diye. Aa, ne şu taý var. Näme diye altın asırın üstlerine depelerine mi o Rusça yazıptır da. Hava Hramov. Viktor Mikhailovich Hramov diye. Pat общий redaksiya Viktor Mikhailovich Hramov. Editoram, yazanam Hramov. Hramov yazıptır. Sizin altın asırınızı. Nämeler var içinde? Tarih diýer. Ýewropa tarihi. Näme? Umuman Türkmenistanyň taryhyny ele alýarmyş şowa. Şu taýda näme edilenine göre. Umuman altın asır bilen baglanşykly kitaby. Ýene Hramov ýazypdyr. Şu taýda Göroğlu var. Göroğlu destany. Son Serdar diýip bir kitap var. Şiarlar hem poemalar diýe. Son Türkmenbaşy Türkmeni dünýä tana diýär diýe. Şuna seyredelim. Kimler vardır kızıklı atlar olmalı içinde. Oraz geldi. Aydogdiyev. O Boris Şihmuradov. Viktor Hramov. Allaverdi Orazov. 99-njy ýyl. 3 ýyldan soň o Şihmuradov ady geçýär awtorlaryň içinde. Bilmedim Şihmuradowda kitap yazma özçenligi barmy ýokmy? Ne ady geçýär. Türkmenbaşy Türkmen dünýä tana diýär. Adynyň geçmeginiň sebäbi şundan bolmaly. Diplomatik gatnaşyklar, daşary ýurt gatnaşyklaryň kronologiýasy diýär, ýene näme? Daşary işler ministri bolan üçin şonuň nemelerini alan bolmalylar. Şeýler bir nemeler var. Garaşsyzlygyň 10 ýyllygy. Garaşsyz bakı bir tarap Türkmenistan sloganlarynyň nereden çykýanlygy. Kitaplary okap bolmaýanlygynyň hem sebäbi şu ýa. Öz dilinde yazan Viktor Hramov, Kakhamrat Ballayev. Ýene de ýanky atlar şol esasan şol atlar aýlana bölüp gelýär. El alýan temalar hem şol zatlar şu taýda. Ütköşük zatı ýok, türkmençe, inglizce, rusça diýe. Şeýdi bu Hramov sizin okuyan kitaplarınızı hemmesini taýarlap berip ber. Ruhnamana o Niyaz verip berenem şoty. Ýoksa Niyazowyň hakyky tarih meselesi, o köçelerde ýetişen, köçede galan ejesem bir neme bolmadyk. Bu taýda da o awtor Viktor Hramov diýär diňeje özü ýazypdyr näme Serdar diýär. Serdar bilýäňiz kime Serdar diýänni? Niyaz we Serdar. O öň Serdarty birinji, soň Türkmenbaşy bolsoň beýik Serdarymys o Saparmurat Türkmenbaşy diýen ýalakrak bir atlar aldylar. Kızykly taraplary. Türkmenbaşy Saparmurat 40 we 2006-njy ýyllar. Ýene näme? Ölenden soň izin toparlamalyda bular. Gahrman edip görkezmeli. Gahrman bolmany dowam etmeli. Ýoş ýatdan çykýança. Ýene bular şu şeýlerek illeşler. Hramowyň täsiri. Indi men muny goşmaça maglumat hökmünde görkezdim. Öňe bir kısa kitaplarda atlary geçýär, olar görkezipdik. Illeşler ýadyňyzdadyr. Bu diňe bir görünýän taraplarynda bolýar bu zatlar. Indi şu Hramowyň eden işi
Yetişen nemeler vardır. Ruhnama neslinden başlap, ruhnama dövründen başlap diýen ýa-da. Her bir şu wagt Türkmenistan içinde doğulan yetişen adamların aklının bir ucun kırasında dur. Indi KGB'nin protokollaryny gaty gowet berine ýetirýär. Mysal üçin gorky salma nemelerini. Gaty gowet ýazýar. Nirdäki ýok, köçede galan ýetimi Beyik Saparmurat Türkmenbaşy tanatdy da bütün millete. Şonu Hıranf ediýär. O beşoň üçin goşadyrnyň içinde usat diýen men bu adama. Tutuş bir millete samsyk ýerine goýup bilipdir de. Raýat edip bilipdir. Raýat sözüniň o täzeden gelmek diýäniň sebäbi Orslar gelmäkäde raýat diýip ulanýardy. Seljuklu döwründen başlap raýat demesi bardy. Äskerilmeýär halk hiç gaçanam äskerilmedik. Raýat diýmegem äskermesizlik. Goýun sürüsü diýip geçýän de şo mana gelýär raýat sözüniň manysy şol. Ýöne bu adam şo zatlar dikelýär we şu zatlar etmekden hem keyip alýar bir millete. Şu taýdaky videoda da görýäňiz. Nämeler gurrun berýär, nämeler diýär. O el hereketleri, ýene nämeleri. Bar o gelýär soň bir teatr da oynamaly. Onam bunu Türkler üçin iyi veren olmaly. Türkiýanyň firmalary bilen baglanyşykly bir nemet de bu. Türkiýe garşy nähilliğinde o akıllı bolun diýen ýalakrak bir manyda bir zat düşürülip soň şolara servis edilýär de soň olam düşünşüm boýunça kän başarnykly bolmandyr. Ayrıldy gitdi şu wagt näçindir bir Türkiýe bilen iň ýakyn dost bolup belki de Fransada şu wagt Türkiýe gerekdir. Kıranf diýäňiz ýöne olam Gurbanyňly ýaly bir ýerine boyun eýýärdi. Hemmeler bir ýerine boyun eýýändir. Oňa seretseň de. Bu boyun eýip eýmediňden näl tanamaly. Häzir 2 ýyl mundan öň o Gurbanyňlyny aýyrsaň hemme zat düzelip gidýär diýärdi. O Kıranfy nira sığdyrjak indi bu wakanyň içinde. Täze Türkmenistanyň içinde ýa-da nira sığdyrjak Kıranfy. O jadany nira sığdyrjak. O beýlek bir giden ýa-ni kan horlary nira sığdyrjak. Hemmesini tananmaly. Mysal üçin häzir Ahmet Nohur diýilen adam Türkiýe'ye gelipdir 5 ýanwarda. Şu Ahmet Nohur'u öň tanıýatdyňyzmy, bardygyny bilýärmiňiz? Nähil ziyanlar berýär. Belki izne gitmez diýerler Ahmet Nohur. Şu wagt gelipdir diýdiler. İstanbul'damış. Ya-da başka kimler vardı? Babaoğlu Meymenov var. Berdimurat Recep var. Bu adamlar tanıýaňyzmy? Gurbanoğlu olaryň ýanynda bir toprakçada bir awra ýok aslında da onu sakna çıkarıp ne şu ýaly yerlerde ulanýarlar. Gaýwata täýän demede. Görgülen kellesem işläni bir amr bäri. Niyazov Samsyk ýöne Niyazovdan hem has samsygy gerek ekende bulara. Şu Türkmenistan şu ýagdaýda saklamak üçin Niyazovdan hem beter samsygy gerek. Planlar diýmek şeýle. Şu herekete seret. Gülkünç dälmi? Indi meniň o aýtjak bolýan şu wagt bir adamlaryň nemesi bardyr. Pikirlenişi. Şu adamlaryň pikirlenişiniň
köp bölümde ine şu Hramf oturandır. Hramf'ın injenerçiligi oturandır yankı. Biz görüp bilýäs da adamlar gurrun etip başlanda yüzley seredýänligi, kitap yazılýar. Gredin mektepde mektep kitapları var. Çağa alýa, okaya, hiç zada düşünmeye. No. Hiç zada düşünen yok. Ýöne okaya. Soň okan şekilli bolýan, yalandan bolýma. Sapak gurrun veren bolýan, bäşli falan bolýan. Ýöne düşünen yok. Molimam düşünen yok aňyr bärsine. Soň ine bu yüzley pikirlenme alyp barýar. Soň gapdandan ama o gorkmaly, gorku nämäni ýöredýärler. Soň ekranlarda da kimden gorkjagyny görkezýärler. Birgiden nemeleri işläp dur, çykda edip şu gorku sistemany ýöretmek üçin birgiden diýýär. Türkmenistanyň resurslary ulanýarlar. Türkmenistan halkyna garşy o bir ýerden orsetden getiren oklar o pullary. Demek Türkmenistanyň içindäki resurslar Türkmenistanyň halkyna garşy ulanýar. Gorkuzmak üçin. Hasaplap görüň, Türkmen halkyny gorkuzmak üçin näçe milliard pul harçlandyrlar 30 ýylyň içinde. Gorkuzmak üçin diňe. Şu gorkuny saklamak üçin. Hasaplan her bir nämäni. Soň şu gorkuzlanlygyň, owayna gorkmak da aýdaly. Halkam gorkýarmyş. Şu gorkulmagyň netijesinde näçe ziyanlar gördüň. Ýurt, maddi taýdan. Näçe milliardlar ziyany bar. Ziyançylyk çekýär. Soň munyň beýleki tarapy bar. Anhuş tarapy. Türkmenistanyň içinde bir adam şekilli pikirlenýän sagdyn daş döwrüne seredýän adam oýmadylar. Yani şonam ne şu Hramf ýöredýär şu işi. Buyrug berýänler o bilýäs Kremliniň nemesinden gelýär. Ukraina urşy başlanmakdy. Kremliniň entegem Orta Aziýadan gitmänliginiň gatykän suwutnamalaryny gördük. Her türlü suwutnamalaryny gördük. Gerek Özbegistan meselesinde, gerek Kazakistan, gerek Kırgızistan çağırıp yüzük takta, yüzük. Näme demek? Öyle orta yok. 8 tane postsovet nämäni çağırýar. Yüzük takýar. Näme demek o yüzük? Yüzük takmak näme? Gidip yüzük alıp geldiler de. Bu zatlaryň hemmesi şol dünýäniň iň samsyk imperiýasy var. Şoňam bularam şonuň gullarymyş. Ýa-ni näme arkasynda şo bar. Ýani Hramfy tanamaly. Hramf özem gaty diri gerek. Onuň entek çağalary bar. Daşary ýurtda Türkmenistanyň gazynyň aksiýalary bularyň elinde. Köp bolmasa da 4% diýip aýtdy geçen Halmurada. Türkmenistanyň 4% gazynyň aksiýasy bir adamyň elinde bolmak diýmek näme? Diňe o oğlunda, Hramfyň özünde nämeler bar? Biz bilemjok. Biz diýänim şu halk bolup habarymyz ýok. Gurbanoğlu Erwet Gurbanoğlu. Gurbanoğlu o senden gowudur şu Erwet diýen adamdan belki. O seni Gurbanoğlu'nun yerine koyup göreli nähil bolardyň. Bulara mine şonu isleýär. Gurbanoğlu ünsüz olmak. Gurbanoğlu eğer men size bir neme aýdyp bereýin. Bizem Gurbanoğlu'nun karşısına diňe siýasat alyp baran bolsadyk, o beýleki yalandan opozisiýa diýdi, aktivist diýdi, ýene habarçy diýdiler, jurnalist diýenler ýaly. Diýip alyp baran bolsady, o Gurbanoğlu'ny aýrardylar, ýerine başga bir gulu getirerdiler. Kıyın däl. Aňdy bular düşündiler, o Gurbanoğlu'ny aýranyň bilen iş ýarymda galmak mümkin. Sahnanyň arkasyndakylaryň köpseýi orta çykdy da. Hramf
Şolardan birisi. Sonra o hıraf näme etmelinde? Yurda baran soňra o birazrak yumşatmalı bolýar. Indi öňe gidip bilen oklar, iza da gidip bilen oklar duran yerinde çüýräp başladylar bular häzir şu wagt. Yurdum içinden hem gaçan gaçjak bolar, giden gitjek bolar. Ýöne peýdasy ýok. Şu wagtky günümizde näme diýelim, esasanam Orsiýadyň häzirki alyp barýan urşy bar Ukraina garşy. Şonuň netijesinde bu köp saatlar açyk ýütkejekde. Mysal üçin KGB hyzmat edýän KGB-nyň nemesinde bolup, düzüminde bolup käbir ýurtlara zulum eden, käbir ýurtlaryň talanmagyna goşandy bolan adamlaryň nemeler çykjak. Köp zatlaryň üstü açyljak da. Orsiýadan dargajak bar. Çykjagyň esasy şol dargan üçin. Dargan üçin köp zatlar orta çykýar we hiç kim hiç ýere gaçyp bilmeýär. Hemme zat ortada bolýar. Tutup berýärler. Şu jenaýet edipdirmi? Oho, edipdir. Jenaýetler bar. Eden zatlar bar, şaýatlar hem bar. O hemme kim bir-birine şaýat boljak Türkmenistanda. 10 000 15 000 adam suda çekiler, gat agyr bir şekilde cezalaryny alırlar. Beýlekler hem o yeňil görünüşde eden işine göre de gitjek ýeri ýok. Soňra bizim Hrant barada o pikirlenmeli dälmişmiz, bilmeli däl. O Gurban ulyny aýyrmaly. O Gurban ulyny aýyryň diýe biz diýe onuň ýerine gowusyna, o diktatorlyk getirip berers diýip şey dip neme dip ýörtdiler da ol ýöredýän siýasatlar şoldy. Doğru. Bu bir mesele. Soň men bir başga bir düýpliräk bir meseleye geçjek. Indi şu zatlary 30 ýyldan bäri näme üçin öňe çykarlanok. Oň sebäpleri bar. Birinciden türkmen nemesi ýa-da postsowet diýem, umumy diýem alsak ýalňyş bolmaz. Postsowetlerde keseki elementleri keseki diýini bilip bilen oklar. Elementler bolýar. Da aýdaly mysal üçin sen mejlis, o Türkmenistanyň mejlisine 3-4 sany gelmişek bar. Ýöne görüp bilen ok. Ine şo döwürler şeýlek ene. Indi aýdaly edil şol bir ýagdaýy Pribaltika ýurduna alyp barym. Pribaltika ýurdunda meclislerinde keseki bir element bar olsa şonu şo taýda saklamasdylar. Bizimkiler bilen ok. Olam o bizden biri ýalak diýip görýärler. Ine şul adam hamala Türkmenistanyň içinde ine seredin näçe sana adam bar ine içinde. Jadan var, iň sagdaky, ulam Hrant taş aýlanan. Iň çep tarapda da açyk so var. 3 sany keseki element var ine şu suratda. Ýöne bilip bolana. Bolýa we bilip bolmaz. Aýdal bir jurnalist ýalak özüni alyp barýan diýip aýdansa, jurnalist diýip aýdyp biljekler. Postsowetde de, Sowet döwründe de jurnalist ýok, jurnalist bolma mümkinçiligi ýoksa sistema şeylere işleýär. Jurnalist ýok, ýöne jurnalist ýalak. Bularың jurnalisti ýa-ni näme? Oňa näme edip ýazmaly da. Töhmet atyp ýok etmek üçin birinji ýazgysyny ýazmaly, adamlar taýýarlamaly. Ine şu ogry diýip. Kim aýtdy? Ine jurnalist aýdy. Bu jurnalist bilýär. Diýip pikir etmeli. Jurnalistler şoňa ugrunda işleýärler. Taýýarlap berýär, soň şol adam ýok edýär, adamlarym çapak çalýarlar. Nämäni ogryny ýok etdi. Bizim kollektiv hazyýatywamyzdan paxtamyzy oğurlapdyr ýa buğdaýymyzy oğurlapdyr diýip
Ya yeni bir zatımıza alıptır diyen ya edip. Şondan başka da zat adam görkezlenip yine neft gaz çıkarayan yerlerden ne için oğur çıkmaya beren oktular alıp gidiyorlar. O tayda bir sanneme olmalı. Köp saate çalışırmıştırmam hiç gerek değil. Ya, nemelerim şeydi işliyor jurnalistlerim. Indi bizim hazırki yine jurnalist deyip görenler vardı. Yine ben jurnalist diye de talep etmeli. Näme üçin? Aydalı 20 yıl, 25 yıldan beri jurnalist olup görenler var. Näme üçin Hrafy tanıtmadılar, Jadan tanıtmadılar. Yine nämäni el alaly? Şu at Azatlyk Radiosu'nun başlygynyň kömekçisi bolup işläp gören biri var. Ýowşan Anna Urbanov diýip. O Niýazowyň press sekretariýasynda ýa-ni prezident aparatynyň propaganda bölüminde işleyen adam. Şo taýda işleyen, Niýazowyň ýanynda işläp gaýdan adam. Jadan ýa-da ýa-ni Hrafy ruhsat bermese giýip bilen oksa Hrafyň o taýa ilkinji gelişiniň sebäbi kadr saylayan. O Niýazowyň ýanynda kimleri işlemeli, näde işlemeli, kimleri işläp biler, kimleri işlemän biler. Türkmenistana Niýazow giden ýagdaýynda kimi prezident etmeli, kimi etmeli däl, kimleri ýakynlaşdyrmaly däl, kimleri ýok etmeli diýilen planlary giýje gündüz şol uğurda işleyen bir adam Hrafy. Ýowşan Anna Urbanow şonuň ýanyndaty. Bu Ýowşan Anna Urbanow Azatlyk Radiosunda işleýän näçe ýyllardan bäri. Näme üçin bu adam hiç sesini çıkarıp aýdan oko şunya zatlar gördüm. O hatta mene şo taýa prezident aparaty iş alan Hrafydy diýip aýdan ok bu. Ýowşan. Häzirim Azatlyk Radiosunda otyr. O mel saparlara o düşünükli olar. Edip gören işlere. Ýa-ni Kybanyň ol nemese iskowjy itleri bolýandyr, iskowjy itler. Ýa şol Kybanyň iskowjy iti. Nirede milliyetçi pikirli adam bar bolsa, şu Hrafylaryň oýunyny bozup biljek adam bar bolsa, şolary anyklap tapyp habar berýän adam. İçine girýär, o menem Niýazowa garşy, menem o Berdimuhammedowa garşy diýip çyk gelýär ýanyna. Soň senden maglumatlar alýar, bir entek ýanynda oturup seni izarlaýar. Göz ýetirýär käbir zatlara. Soň sen barada doklad ýazyp ýa. Soň köba doklad okuýar. Ha, bu adam ýok etmelimi, ýok etmelimi diýip karar berýär. Şeýdem näçe adamlar ýok etdiler. Ýa, bu zatlar neme däldir, bir adama bagly zatlar däldir Türkmenistanyň düzelmegi. Bir sana çalaja da bolsa ine paxta neme diýär da ýa-ni wel saparyň ýok etdiren adamlaryndan biriniň aýdan sözi ine paxta Türkmenistanyň içinde galmaly diýär. Türkmenistanyň içinde ekilýär, Türkmenistanyň içinde ýygylýar, Türkmenistanyň halky diýär bu zatlaryň hemmesini şonuň üçin Türkmenistanda galmaly diýär. Soň şonu aýdany üçin, şo söz aýdany üçin şol adam öldürilýär. Babba Göklen. Gatykän zat bar edy gurrun diýär. Şeý edip soň ona mine wel sapar ýanynda bolýar. Soň şol adamlar aýtmaýar bu Hrafyň barlygyny. Sebäbi bular Hrafyň önümleri hemmesem. Abdelkadir Hrafy. Hrafy neme diýär soň? Bularym gorkuzup käbirini gorkuzup bolu işe başlatdyrýar käbirini neme edip sylalandyryp işe goşýarlar. Näme o?
geç sakal nämet Allah'ım rahat. Ha. Misal üçin Allah'ım rahat. O bize aýdylan neme o galy boy ekeni şeydi olaryň nemesine düşýär. Indi Sovet döwründe de nemede de häzir Orsiýatyň içinde de şo zada garşydyrlar ýöne şo zat ýurdun içinde gatkandyr. Amerikadan has köpdür. Ýa-ni şo gey ýene näme diýenleri. Gat köpdür şonu gadağan edýärler. Näme üçin gadağan edýärler? Bir jenayet günä ýönkemek üçin. Bir zatlar bolmaly. Dine kabul edilen o ýurtlarda. O din nemesinde de ullakan bir günä de ýok. Hristiýan nemesinde o zatlar bir. Soň şonu bir jenayet ýani kanun tarapdan jenayet edýär. Putin ine golam çekýändir ine şu gadağan diýip. LGBT. Näme üçin gadağan edýärler? Ertir bir gün şonu ýaly adamlar bolýar, şolar tutýar, ine sen diýär gey diýär, saňa näme edil diýip gorkuzyp soň şolar işe salýar. Ine Allah'ım rahatym şolardan biri. Allah'ım rahatym girişi. Girenden soň olam söýüp başlaýar da bu işi, alyp barýan işini. Olam belli bir ölüp giden Şöhret Kadir fiýalyk adamlaryň ýerine galmaly adamlardan birler galmaly ökmen suratda ýerde. Olaram şeýle. Umuman ýa-ni adyny sanan nemelerim hiç haýsam şu hramflaryň ýa-ni sapnanyň arkasyna alyp baran. Alwan barmaýar. Olaryň hemmesi şu hramfyň önüme. Hramfyň pikirläp, oýlap tapan adamlary ýa-ni şahmat oýnaýan näme pikir ediň nire haýsy nirede durmaly, haýsy göçme etmeli diýen ýaly şu zatlar eden adam. Öňe gynandyrjy tarapy hramfyň bir ullakan bir akly ýok. Güýji nireden gelýär diýseniz, ýa-ni ilkinji aýdan näme bardy? Bular güýjüni ine milletçilik duýguýyňyz bolmasa şo taýdan alýar güýjüni. Siz keseki elementleri görüp bileňiz öz içiňizdäki milli duýgular bolmaýan, milletçilikli hereket etmeýän jemgyýetleriň hemmesi hem şeýlere bolýar. Olam ýok edilen taýar, ýa-ni Sowet döwründe Gaýgy Satabaýew, Goşutgan ýaly adamlaryň ýok edilmegi, izarlanyp näme dip dowamly ýok edilmegi şu milli duýgulary öldüripdir. Soň şonuň bilen milli duýgu ýetse milletçilige gitip gidýär bilelikde. Milletçilik diýilen zat bolmaýar. Milletçilik adamy bir ýerde saklaýan. Soňam tarih gaty möhümdir. Ine sorasam häzir islendik bir nämeden. Maňa türkmenleriň taryhyny bir gurrun ber diýsem, bir adama, men türkmen diýip gören bir adam bardyr. Dogry, hem adam kana. Şoňa türkmenleriň taryhyny gurrun ber diýsem, o berip bilmeýär, hiç bir pikiri ýok. Hiç bir o pikiri ýok. Taryhy barada, gelip çykyşy barada. Şonuň üçin hem ýa-ni milletçilik tarapyndan gaty goşak bolýarlar. Milletçilik tarapyndan goşak bolsaň, keseki elementleri görüp bileňok. Hramf şu taýda ýekece keseki bir element de şu zalyň içinde. Galanlar ine ýüzüne gözüne serediň, o türkmene benzep durandyr. Şu gepeştmek üçin oturanlar şu hramfy görenokmy? Bilmeýärlerim, tananokmy ýa-da. Şeýlere keseki elementi bilmemiz gerekli bizim. Bardygyny, şo zatlaryň bolýandygyny. Şonu bilmeseň ine näme ýykylan wagty Sovet Soýuzy ýykylan wagty keseki elementlerden bilelikde o götüne dep goýaraýmaly aslında. Başlarsınız. O hramf o gelbäri o sen näme işin var bu taýdynda? Jöne ýurduňa nireden gelen bolsaň ýa-da jadan ýa-da Igor Makarov bitti sizin oýunuňuz.
O jönen hemmäňizem yoğun, o garaň görünmesin şutaýda diýilmeli. Diýmek o şol milletçilik tarapy ýok. Bu milletin ýa-ni bir millet boljak bolsaň milletçi bolmalysyndyr. Ondan soň milli zatlaryň bolup bilýär. Milli goşunyň bolup bilýär. O milli prezidentiň bolup bilýär. Iň barkysy. O bular ýa-ni kultura diýen nämänem ýok edipdirler. Onuň ýerine medeniýet ýöne ýere getiren oklar medeniýet diýilen sözü. Kulturany ýok etmek. Kultura sebäbi bir taryh bilen baglanyşykly. Taryhyň ýaşaýan görnüşi, günümizde ýaşaýan taryhy kultura diýilýär. Onuň ýerine medeniýet diýerler. Medeniýet öýü bar, medeniýet işgäri bar. Düşünüp bilýäňiz, medeniýet işgäri bolup bilermi? Ýa-ni sivilizasiýa işgäri diýen ýalykda. Medeniýet sözüniň manysy. Bu şeýdip bu nemeleri günümüze şeýdip getirdiler ýyldaşlar. O pikirleniň görüň, o düşünüň, bu zatlar ýöne ýere bolup gitmedi. Bir Niýazow bu zat edip bilmeýän Niýazow. Onuň ýaly bir aklam ýok, özçe bir nemedir. Öz nämesinде diýeli, öz çerçewesinde, öz ramkasynda. Erbede adamam bolup biler, ýene-de näme-de bolup biler, ýöne ýurdy şu hala getirip bilmeýär. Bu kitabam ýazyp bilmeýär. Emme zady ýazyp kitabam, onam bunam ýazyp öwren şu Hıramow. O gije gündüz ýatman kitap ýazýan bolmaly, onam şulary demetmek üçin keyp alýan bolmaly. Gaty söýýän bolmaly şu işine. Ýa-ni bir milleti çüýretmek wezipesine düýpli söýýän bolmaly. Başgaça bolup bilen o. Ýyldaşlar, o meniň aýtjaklarym şulardan ibaret. O Hıramowy tanamalydyrs ýakyndan. Ýöne ýere gelen adam däl. Bir zatlary ýerine ýetirýär. Namys etmeli. İnsan diýilen zatny şunuň ýaly bir keseki elementler gören wagtyň ýurdun içinde. Ya ýurdun içinde diýip aýdýanym mejliste şu zalda iň barkysy. Şu zalda keseki bir element gezip hemme zulümüň hem demesi ýa-ni Kremlindäki zulümy Türkmenistana getirýän Hıramow jadan ýene nämeler. Bolýanda ýyldaşlar sag bolun. Şu günkü düşündirjek, aýdyp biljek zatlarym şoty. Şulardan ibaret. Ýene-de görüşýänçek. Akşamyňyz haýyrly bolsun.